Enimamalarımızdan galan miras gymmatlydyr hem edetmezdir. Medeniýetimizin hem sunotumyzyň gadymyetden galan nutgalary nesilleriň dörejiliğiniň başydyr. Türkmen gelin gyzlarynyň, köýnekleriniň, doğumlarynyň, ýakadyr ýeňlerindäki naqşlar türkmen ýaýlasynyň owadanlygynyň suratlandyrylmasydyr. Alaja barada gytgaç aýtjak. Alaja türkmen örüne görä gözden dilden saklayan, inçeden gelen diýbaja örümdir. Maksadyny ediljek işine görä alaja inçe, ýogyň, ýasy, togalyk şekilli, ele, boyuna, saça, ulaga dakylýan alajalar bolýar. Olar işmek, kakmak, dokumak ýaly bir näçe usullar arkaly taýýarlanylýar. Munuň üçin ilki bilen sapaw dogry saýlamaly. Alaja üçin köplenç, gara hem ak sapaklar ulanylýar. Alajanyň ýogyny onuň näçe wat sapakdan işlenýändigine bagly. Alaja näme? Alaja ýüp ol, çaga dakylýan sadaja ýüp ol. Ýatalşda ak hem garaja sapagy işden bolýar alaja. Bir alajany muzeýde gördüm, üýtgeşi eken synladym durdum. Alaja barada agdalanyny gahrman arkadamlyň ejesi oglaba dejäniň adyny aýratyn tutmak. Tebigatyň öňünde biziň borjumyzdyr. Diňe bir obasyna däl eýsem bütün türkmeni adylyp özüniň edişleri bilen tanalan bu denan türkmen edişleriniň nusgaw eneleriniň birine urulypdyr. Onuň ören alajasy özüniň gylyk häsiýeti, özüniň keşfi ýaly mulaýymlyk bilen bir üýtgeşik şekil bolup, ýadygarlygyň esaslygynyň biri bolup galdy.